Ine bizleriň 1924-nji ýylda şu konstitusiýamyzda, kanunlarymyzda şu zatlar ýazylan. Häzirem ýazylan. Ýaňy sizem belläp geçdiňiz. Bu insan haklary beýannamasynda, ýagny adam haklary konstitusiýasynda, kanunlarynda hem şu zatlar ýazylan. Ýene Owo, neme ýöne bir neme barda, o taýda, ýaňky 24-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasy ýokdy. Dawa 1948-de döredildi. Owo, 48-de neme diýä. Ondan na şolar ýalak bir taryhy nemeler barda. O zatlar Ýestestin zatlar, tebigy, dogal zatlar. Olary korrektirowka edip bolýar. Onuň hiç bir nemesi ýok. Amerika nemesi, konstitusiýasy 200 näçe ýyl mundan öň ýazylan neme. Işläp dur. Diýýänem ýok. Indi şu bärde aýtjagym, bizler halk bolup, jemgyýet bolup şuny täzeldenden dikeltmeli. Ýagny şuny ýasal şekline getirmeli. Bizleriň borjumyz neslimiz üçin, neslimiziň geljegi üçin şu zatlary ýene täzeldenden dikeltmeli. Hawa, hawa. Onnoňam şulaň soltanatyna soň bermeli biz. Hawa. Hawa, bulaň kitabyny, ýalan kitabyny, hawa, iň soňky nemesini, hawa, ýapmaly biz. O bular ýaňky rahat soltanlygyny dowam etdirjekler. Maksatlaram şol. Gorap ýören zatlaram şol. Bu adyna demokratiýa diýýärler, ýa hukuk döwlet diýýärler, sosial döwlet diýýärler. Döwlet adam üçindir diýýärler. Onuň hemmesi.